Radan eýämiz hemmäňizden razy bolup, dünýäňiz ahiretinizi abad etsin. Nagat qarilere terbiyet, karmentlere terbiyet, kargerlere terbiyet, erlere terbiyet, gelillere terbiyet, yürekdüdüğü, yankımanalara özü bilen Allah'ın arasında. Hazreti Enemiz Hacer radıyallahu teala anha aydiptir. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ. İbrahim Halilullah asmani vezzaptir. Cibril feriştesimiz cennetin içinden koçalıp gelýänmiş. İsmail Zebihullah canın nur bereket fayızlarının üstüme de yağdırsın. Amin. Allah'dan dileyäs dostlarynyň hormatyna ahir zamanın içinde ak yürek bilen ozul hemmämiz oglan kak bilýän kıssamız onu da Kur'an'ın manasyny eşitersip taştan yakyndan ýygna edipsiňiz. Hudaý Taala kıyamatda mehebbet bilen İbrahim Halilullah ve İsmail can bilen salamlaşmak hemmemize nasip etsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi adada halqih ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midada kalimatih. Elhamdülillahi kema yenbaghi li celali vecihihi ve azimi sultanihi. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdika ve nurika habibika imamil muttaqin seyyidil murselin tacil enbiya Muhammedin nebiyyil ummiyil amin ve ala alihi ve ashabihi ve ansarihi ve etba'ihi ecmain. La es'alukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffiqni li beyani ma yehtacul hadirune ileyh ve ma yasluhu ahvalahum. İlahi ente maksuduna ve ridaka matlubuna fe'atina kullana mehabbeteke ve ma'rifeteke. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı, ihlaslarınızı taştan yakinen bir mübarek celese Allah'ın kelamının manalarını eşitersip gelipsiniz. Yaradan eýämiz hemmäňizden razy bolup dünýäňiz ahiretinizi abad etsin. İbrahim Halilullah ala nebiyina ve aleyhi salatu vesselam Allah'ın dostu deyip lakap alan beyik insan. Muhammed Peygamberden son aleyhi salatu vesselam tek peygamberi ki adını namazda okuyas. Kema salleyte ala İbrahim. Kema barakte ala İbrahim. Takriben 60'lıncı arkadaki Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın atası oluyor. 20 arkadan Adnan ve 40 arka anırda Hazreti İbrahim Halilullah Enemiz Hacer'dan geliyor. İsmail peygamberden. Ve eyyamiz Rabbimiz Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de kudret kelamına İz câe rabbehu bi kalbin selim dedi.
İbrahim Halilullah salim yürek bilen Hudaýyň huzuruna geldi diýdi. İbrahim Halilullah salim yürek bilen Hudaýyň huzuruna geldi diýdi. Ey bir mukaddes kelime nagat şoňyr, nagat manasy kän, nagat ahullara terbiyet maňa meňdeş, nagat qarilara terbiyet, karmentlere terbiyet, kargerlere terbiyet, erlere terbiyet, gelillere terbiyet. Kim adamma bir aýatyň terbiyetiniň eteğine girmesin. Salim yürekli bol diýipdir. Ahun bol, garaçy bol, hacı bol, sofy bol. Hacı git, gel. Kur'an oky, okut, şagirt ýygyna. Her ýagdaýda bolsun. Tesbih sana, Allah'ın zikret, işini git, halal çöreğinde bol, Tehrana işle, maşat değil, harice git, öz öýüňde otur, yerde bol, yüreğin salim bolsun diýipdir. Künnüben akşam ahra mescidin agzyna oturaňda, akşam tükellerde oturaňda, ırsgal kowalap bazara gireňde, hefte bazarlara aýlanaňda, arpa buğday satmaly bolaňda, hokkosuz iş satyan zadyňa biderek koşmaly zat, koşmaly we koşmaly wagtynda heme ýagdaýda iz jaa rabbahu biqalbin salim. Allah Azze Celal'ın kudret kelamıda İbrahim Halilullah ak yürek bilen geldi Hudaýyň huzuruna diýipdi. Biriniň ýykylmagyna razy därek, biriniň aýbyny eşitasa, ýa bir şuhydan, ýa çynnan bir nefer bir kep aýdypdyr, o da aýp kep. Ak yürek adam şonu eşitmän şyk bolup basyrmaň pikirine de emme yüreği harap, be şey diýipdir ha şo diýip her oturşyklarda orta oklaýarrakda. Ak yürek diýdi, ýanky manalara özü bilen Allah'ın arasynda, bir binnen arasynda da şeýle. Biriniň aýbyny aýtmajagrak, biriniň aýbyny basyragarak, aýyan şonur diýip aýtýarrak, eşitmän şyk bolýarrak. Allah Azze Celal'ın söýýän bendeleri de aşar. Şo şey diýipdir, şey diýdi ha diýip zol agdamýarrak da. Kudret gurrunlar aýdylyjak bir hicede. Yüreğim Allah niyetimden haberlidir. Men şu mahal yere düşsem de şu mahalky 5 dagyga 6 dagyga boldy şu gurrun başlanymy. Şun özü kafi bile. Boljak cemaat ýakyna düşämaly. Adam päli İbrahim Edhem diýip bir Hudaýyň dosty geçipdir. Imam Agzam Ebu Hanifeň şagirtleriniň tagriban döwürrägi da. Ýoksa da şagirdiniň şagirtleriniň döwri. Hemmäňiz eşitensiňiz İbrahim ibn Edhem diýip. İbrahim Edhem'den sorapdyrlar. Hudaýyň dosty boljak bolsaň hewre qiyinliýalar diýipdirler. İbrahim Edhem'den sorapdyrlar. Hudaýyň dosty boljak bolsaň hewre şaraýat känniýalar diýipdirler. Hazreti Pir-i Buzurg Allah'ın dostu İbrahim Edhem Veli ol aýdypdyr, şaraata bir jedane şaraata kanal şertleri diýipdir. Hudaýyň dosty boljak bolsaň, weli boljak bolsaň kan şerti we ujrega del birji şerti we diýipdir. Näme birji şert bilen Allah'ın dosty bolmaly? Niyetin salim bolmaly diýipdir. Päliň dogry bolmaly diýipdir. Pikiriň bernamaň salim bolsun diýipdir. Allah'ın barpatan dostlarından bolarsyň diýipdir. Näçe niyet salimrak, näçe niyet arassarak, näçe niyet awadarrak,
Ol adam Hudaýyň ýanynda uluraq, azizrak, ewliýaraqda. Bir şertde şu boldy. Tike İbrahim Edhem'in özünün misallarından aýsam boljak. Gör İbrahim Edhem'in edeniyişini deyip, İbrahim Edhem'in gürrüňine girsem, İbrahim Halilullah'ın gürrüňe aljak. Allah'ın velisi olan İbrahim Edhem'in gürrüňinden geçeýliň, Allah'ın dostu olan İbrahim Halilullah'ın gürrüňine gireýliň. Anandek mülkünün sultanı bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Adamyň ýanqyýaly ak ýüregi bolsa, adamyň ýanqyýaly bir gowy ýüregi bolsa, bolly da diýipdir. Ýeriň ýüzüni öz adyna senet bolmasa bolmasyn diýipdir. 1000 hektar şaly ýeri bolmasa bolmasyn diýipdir. Şo zat ýüregim ma diýip gezibersin diýipdir. Anandek mülkünün sultanı bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň, kime ders däl bu gürrüň? İbrahim Halilullah'ın gürrüňine. Obasından çykdy, janyny oda okladylar. Allah Azze Celal oda emretdi, yakma diýdi. Bir niçe rivayetlerde niçe giyce günni şu odyň içinde kalıpdyr yanmany. Ulu konkan otlarda ola. Adamlara girip bilenak. İbrahim Halilullah da şu odyň içinde durupdyr. Soňra bostan gülistan bolupdyr. Be her hal. Obadan soňra çykýar, Allah'dan evlat dileýär. Febeşşernahu bi gulamin halim. Allah Azze Celal aýdýar, bir mihriban, gowy ýürekli İsmailcan menen İbrahim Halilullah'ny boşluk berdik diýär. İsmailcan felemma balaga ma'ahu as-sa'ya. Inha Kur'an-ı Kerim. İsmailcan dädesi bir tofar yerde däde qaqa diýerler, pederda. Dädesi qaqasy İbrahim Halilullah Allah'ın dostunyň ýanyna ýortup işin edişmege yaran ýaşa ýetdi. Felemma balaga ma'ahu as-sa'ya. Handa da näme gerek diýip ýortup duran oglan mollu diýipdir. Handa da näme gerek diýip hansen şol odynyň aňyrsyndan tutuşun çapaýly diýmege ýarayan, şol men ýygnan zatlamy daňşdyr diýmege büýürmege ýarayan, aham tagriben 12-13 ýaşynda bolýardy. Ol ýortmany oğrap 3-4 ýaşynda diýdigi däl ha. İş etmege ýarayan wagty. 11-12 ýaşy bolýardy. İbrahim Halilullah Allah'ın dostu gece yatika diş vurupdur. Ra'a mu'alajata zebhi ve lem yara enharad dem qalahul alusi. Gece dişinne bağrı bağlası olan İsmail canın damağın çalıpdu. Emme bokurduğundan damak çalınyan yerden hiç sapqanlamanak şın diş vurupdur. Bıçağı eline alıp dişine İsmail canı yatırıp damak çalıyar. Emma dişine görüyer kana bokurduğundan, boğazından. Ve rü'yel enbiyai vahiy. Peygamberliğin bir kanunu var. Peygamberliğin bir üstüne koyulan bir zat var. Peygamberliğin dişleri Allah'dan emirde. Diş görsele, yatikala, rü'yaları, görüyen dişleri vahiy. Cibril ferişte gelip aýtdygy, oğlun damağın çal diýdigi de. وقيل إنه رأى قائلا يقول إن الله تبارك وتعالى يأمرك بذبح ابنك. Yine bir rivayette ulamalar aýdýar, şo dişinde bir ferişte
gelip aydıptır. Eyamiz Allah Zülcelal emretýär. Yekece oğlun İsmailcanın damağını çallyp. Häzir İshak dünýäge gelenekde. İsmailcan mı? An ba'di ahli'l ilm enne İbrahim ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam qala ya bunayya khudil habla vel midya thumma intaliq bina ila hada ş'ab. Açık anık bilýär bu gören diýişi vahiy Allah'dan emir bolupdyr. Ey cemaatler, canını oda oklady, canını feda etti İbrahim Halilullah. Geçen hefte bir neçe misallar aytdyk, malını feda etti. Inni oğlunu Allah'ın rezayetina feda etjek bolýar. Öz çağany alıp gitmeli dağlaryň arasyny, dereleň içini damak çalmaly. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubin. Kur'an'na aýdýar, ul agyr imtihanlypdyr. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubin. Ul agyr imtihanlypdyr. Ul agyr qyn imtihanlypdyr. Açyk bilipdir bi Allah'ın emri. Erti bilen Türkmen sagaman ördü diye erti bilen turup kuşluk vakti gündogondan sonra canı gol bir keskir bıçak bilen bir tanap al gideyil dere gaşinipdir. Şeytan urunu veripdir. Şu urun ekser ulamalyň nazarına Mekke-i Mukerremen Mina şerifte çadırda 2-3 gün şotada qaldylar. Şotada bolan ýagdaýy. Allah Taala hemmeňize kabul haç nasip etsin. Şol Minadaki beýik sahraň döwrüne bolan zat. Bir neçeli şu mescidi Hayfyň ýanyna, bir neçeli ýok şu damakşyma mallaň damak çalynýan ýer bar, şo tada diýerler. Be her hal ekser ulamalar aýdýar, şu bolan waqia Minade boldy diýer. Jany gollipdir, bir tanap bilen keskir gezilip çagalypdyr. Gaham şeytan urunu veripdir, aňryk bärik. Bäbi Allah'ın emrini yerine yetirajak o dip. Kime varayın, enesine varayın Hajar'a dipdir. Enesine varıpdır, hey heley dipdir. Hel tedrine ayne zehebe İbrahim bi İsmail bi ibniki ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Äriň ogly bilen ýere gitdi bilýärmi dipdir Adamyň. Hazreti enemiz Hajar radıyallahu taala anha aýdypdyr. Zahaba bihi liyahtabina min hada ş'ab. Dağlaryň arasyndan odun ýygnamana gitdi dipdir. Derelerden odun ýygnamana gitdi dipdir. İblis lain Allah lanet etsin onu. Yok dipdir, oğlun damağın çalmana gitdi dipdir. Hazreti Hajar aýdypdyr, kalla. Huwa arhamu bihi ve aşaddu hubban lehu min zalik. Yok dipdir. İbrahim ärim oğlunun damağını çalıp bermez, sen aýtýaňdan mihriban adamdyr ol dipdir. İbrahim Halilullah Allah'ın dostu oğlunun damağını çalıp öz balasynyň damağını çalıp näme işi bar dipdir. Ohum şeytan aýdypdyr. Yo ol damağını çalar, o Hudaý buyurdy muqadiya dipdir. Diş vurup bar ýa dipdir. Hajar aýdypdyr. Feteslimen li emrillahi azza ve celle. Allah buyuran bolsa göz üstüne, boyun üstüne biz boyun merhuli dipdir. Feraca'al lain bi gayri. İblis şeytan wagt az basım öwürlipdir, gahr bilen 12-13 ýaşyndaky ýortup beren İsmail Zabihullah Allah'ın ýoluna damak çalınan idi. Zabihullah
İbrahim Halilullah'ın iyidin rağından yürüyüp gelyenmiş. لِأَيِّنْ أَصْبَحَ أَبُوكَ غَادِيًا بِكَ Däden menen ýerek barýan dipdir. Onday dädemin işi wa dipdir. Ya bir malyň damagyň çalmany bar ya odun ýygnamany bar ya. Ben kömekleşmähine barýan dipdir. İblis laýyn aýdypdyr, ýok dipdir, sen damagyň çalmagy bar ya dipdir. Ma kana abi liyadbahani. İsmail can aýdypdyr. Dädem men damagym çalyp bermez dipdir. Annal mal'un bolan iblis aýdypdyr. Ola Hudaý buyurdy dip, Hudaý buyurdy muqadiýa dipdir. İsmail can aýdypdyr feseman we ta'a. Eşitdim billim dipdir, tamam dipdir, baş üstüne Allah buyursa damagym çalsın dipdir. İblis şeytan tamasını ödüp Allah'ın dostu İbrahim Halilullah'a görünüptir. Görünüm boyuna İbrahim Halilullah bilipdir, bunu vasvas eder. Oğlunu yüreğine uymaya diyer, hulası görürün tafar Allah'dan dili bir imtihandan beni çıkar diyer. Hulası görürün tafar deyip 7 tane daş alıp belleptir. Şeytan gidiptir. Aňyrrak baranda yeni görünüpdir, yeni belleptir. Şeytan kaçıptır, aňyrrak baranda yeni görünüpdir, yeni belleptir. Hacıları 3 yerde 7-7'den daş at, yani İbrahim Halilullah, İblis-i lain, Allah'ın ve Müslümanlığın düşmanı olan şeytanı bellerliği sebebiyle. Bir 3 daqiqa şadı gurrunu deylin ilmini. Yan täze hacılar da wajib bolan daş atmak, remyül cemarat diýilýär. Keyf edip Allah'ını zikredip şeytanı atanırlar. Şeytanın vasvasasynyň biri adam daş atdyka pikirine getirýän zadynyň biri näme oyun ýaly ýöne daş bellep durmaly, şeytan mamme geriştadi dip şonlarda şeytan vasvas etýärdi. Qaytaýdyn. Hacılar daş atypdy. Şeytan şu taada da yine adamları vasvas etýän musulmanlary. Bu taada şeytan yok ki. Bu taada durjak mı näme kaçyp giderdi. Özün bir musulmanlaryň arasynda belli dip durjak mı? Bir oyun ýanyk ýöne daş bellep durmaly, özüň arlamak gibi dip sen şu daş atmaňda ciddi çynyň menen daş attyrmaň ýöne geçjek bolup yalandan daş attyrjak bolýarda. Şu pikiriň özü de şeytan waswas etýärdi. Müslüman daş atýar şeýle İbrahim Halilullah, İbrahim Allah'ın dostu, şeytanı görüp daş atansan o Allah'ın buyruğunu yerine getirýär. Haman bir adam şeytanı şitada tutup daş bilen vurandan doğurşun maňraýyndan vurandan o tada daş atmasy şeytana gatanrak diýýärdi. Şon Hudaýyň buyruğunu tutup belli. Misal aýdyn, Safa Marwa arasynda Hazreti Hajar su tapjak bolup ýortypdyr. Bu mahal su otady, zemzem su akypdy. Näme diýip ýortypbaň diýen ýaly bolar onda. Allah'ın buyruğunu yerine getirmeden çirip. Biz şol daş atmada da bir wagtda şu näme diýip biz atyp duýup sorasalar ya gurrun bolsa ya ýürege şeytan waswasa etse, eýämiz Allah'ın buyruğu şol İbrahim Halilullah şeytan iştahdy görüp atyp Allah'ın buyruğu fettebi' millete İbrahim hanife, İbrahim Halilullah'ın iyidine düştü edenini etti ya Hudaý Taala Muhammed peýgambere aleyhissalatu vesselam. Ve şonun içinde daş atılýar. Ve şu atılýan daş şeytanyň öz maňraýyndan vuran daşyňdan gatynrak diýýärdi. Hudaýyň buyruğunu yerine getirýär. İbrahim Halilullah daşları attı. Mel'un Hudaýyň we siziň düşmanyňyz bolan iblis şeytan kaçıptır.
قرآن الكريم يدير سورة الصافات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. إبراهيم خليل الله oğlu İsmail can menen halwata girdiler. Deren içine damak çalınmalı yere vardılar. Aham yuvaşlık bilen oğluna vakib aydiptir. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Can oğul liptir. Mena dişimde sen damağın çalyan liptir. Fanzur mâzâ tara. Göre oğul näme diýen sen liptir. Aynı manasy. Mena dişimde sen damağın çalyan. Fanzur mâzâ tara. Göre oğul näme diýen sen liptir. Sen pikiriň näme, sen nazaryň näme? Oğlunyň tayyarlygy barmy ýok, şonu görjek bolupdyr. Tayyarlygy bar bolsa, bir ýüz bilen ugrajak, mäkam ýeňirrek boljak işi. Oğlunyň tayyarlygy ýok bolsa, sorag jogap ediberjek bolsa, işin mäkamrak durar ýanyp, hesabyny çekmek üçin sorapdyrdy. Yine bir aýdaýyn, can oğul mena dişimde sen damagyň çalýan dipdir. Peýgamberliň dişlerde wahy bolýar. Göre oğul näme diýen dipdir. Falamma aslama qala ya abati fa'al ma tu'mar. Uýda dipdir. Can näde dipdir. Hudaý buyuran zadyny geňeşme gerekmi dipdir. Allahyň buyuran zadyny ýerine ýetir dipdir. Oğluny sabr etýän görersiň dipdir. Sabırlıdırın dipdir. Allah'ın buyruğunu yerine yetir dipdir. Tarih-i Tabari'da İmam Tabari bir neçe rivayetleri getirýär. Beýik dağ ýaly ulamalardan. Falamma aslama İbrahim Halilullah Allah'ın buyruğuna boyun verip gözünden boyur yaşaktırıp İsmail canına süyünüp yatıp ve huve yebki ve İsmail yastanqi'u d-dumu'u tahta khaddihi. Gulala yanağından yaşlar akıp duranmıştı. Damak çalınacak yerde asmanı lerzana oýan görürüm. Ata oğul, däde oğul gözlerinden boyur yaşaktırıp Allah Zülcelal'ın emrini yerine getirmeli bolupdyrlar. İsmail can aýdypdyr. Can näde diýipdir? Senden bir neçe zat isteýän diýipdir. Uştud ribati waqf an thiyabik hatta la yantaziha min dami fatarahu ummi. Boyur gözlerinden yaş akdyryp Allah'ın buyruğunu yerine getirirsi atağul olup makam teslim olup ikisi de çını bilen ciddi durup İsmail can süyünüp de gözünün yaşı yanağının eteğinden boyur dökülüp duqa däde meni gowdan dipdir. Eger daňmasaň men urunsam kanımdan köýnüňe sırası enem görse ağır deger eneme dipdir.
gayrat etmenden köynüňde birime ýygnaşdyr, men ganymdan saňa sysramazyn diýipdir. İbrahim Halilullah wagtjany ol diýip elinden okşap gözünden ýaş aktyryp çylgama durupdyr. İsmailjan aýdypdyr, "Däde men yüzlüğün yatır" diýipdir. "Ve kubbani li wejhi fe inni akhsha an tanzura fi wejhi fetudrikaka riqqatun tahulu beyneke ve beyne emrillahi azza ve celle." Boyur gözlerinden ýaş aktyryp dukalar, "Dädem diýipdir, meni yüzlüğün yatır" diýipdir. Men yüzüm gözläp başyňa, "Ay oğul sen damagyň çarp biljek diýip men turdama" diýipdir. "Men maňraýym ýere diýip dursun" diýipdir. "Yüzümde gözleme" diýipdir. "Gezligiň pyçagyny boğazyň eteginden goýdy, gatynrak çekde ber" diýipdir. "Güýmenseň" diýipdir, "ýüregiň aýar maňa" diýipdir. İbrahim Halilullah aýdypdyr, "Ni'mal aul ente ya bunayya ala emrillahi azza ve celle." Wagtjan oğul diýipdir. "Berekallah" diýipdir, "Maňa kömekleşýän" diýipdir, "Allahyň buýrugyny ýerine ýetirmäge" diýipdir. "Ahyrkyjy kefim eneme salam aýda" diýipdir. İsmailjan süýnüp ýatypdyr yüzlüğünle. فجر السكين من تحت خده متقيا أن نظر في وجهه فلم يحك السكين فلما رأى ذلك ضرب على جبينه وجر السكين. إبراهيم خليل الله mert batır adam keskir bıçağının elini alıp oğlunun boyundan tutup keskir bıçağı eňeginiň eteginden boğazından çekipdir, oğlunun yüzünü gözlemani, emma bıçak süýkelmendir. Gatanrak itikläp süýkatdyr, bıçak süýkelmendir. Özü aldırap Hudaýyň razyçylygyna düşmez mukadip oğlunu ýüregi aýyp özü çekip bilmeýän mukadip oğlun göterakany beýlekliğini goýup malyň damagyny salýan ýaly ýanyny ýatyryp bıçagy çekmäge durupdyr. Narahat bolupdyr da İbrahim Halilullah, "Allahyň buýrugyny men ýerine ýetirip bilemek, binäme elim ismiýa" diýip elinden görýän bolmaly. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ İkisi teslim bolup oğlunu maňraýlyň süýndirip ýatdy. وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. قال في الهداية: وهذا هو المأثور عن إبراهيم خليل الله على نبينا الصلاة والسلام: الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وفي البناية: جاء جبريل بالفداء من السماء خاف العجلة فنادى: الله أكبر الله أكبر. فلما سمع إبراهيم قال: لا إله إلا الله والله أكبر. فقال الذبيح: الله أكبر ولله الحمد. Malyaly gapdallyň ýatyrypdy, bıçagy çekmäge durupdyr, bıçak kesmändir. Allah Azze Celal tarapdan ferişte gıýgyrypdyr asmandan: "Ey İbrahim, Allah'ın buýrugyny ýerine ýetirdiň" diýip. İbrahim Halilullah asmany gözläpdir. Jibril ferişte semiz cennetiň içinden goçalyp gelýänmiş. Jibril ferişte şu asmandan gıýgyrypdyr: "Allahu ekber, Allahu ekber" diýip. Bir neçe rivayetler, bir neçe ulamalar aýdýar, Jibril ferişte zarp bilen ugrap hewre howluk aýdan wagtyň bir şonnady diýipdir. Keşo goçy, semiz goçy, ulukon goçy, ala goçy cennetten alıp
7 kat asmandan zabırdak qaytdım dipdir. Oham şol asmanı özletjek bolup ýene howlugyp Allahu ekber diýip asmandan gıýgyrypdyr. Inni şi hidaye we hidaye diýen fiqh Hanefide bir kitap şonnaky gördim we şoň şerhlaryna belki hidaye ýazanyň Allame Merghinanyň ustadlarynyň döwründe şunu görüň etýänmişdir. Oham İbrahim Halilullah asmani wezzapdir görse Cibril Quds bilen gelýär la ilaha illallah wallahu ekber diýipdir. İsmailcan etekde yatanmış bilipdir inni damak çalınjykkal we Allah'ın emrini yerine getirdiler. Allahu ekber ve lillahil hamd diýipdir. Oğlun kucaklap dаңgylary çözüp Hoňaçyly Cibril Eminne goçy semiz goçy getiripdir. We şo taýda minade damak çalynýan ýerde keşmahal hajylaň damak çalynmaly mallar damak çalynýan ýer goçy şo taýda damak çalyp Allah Azze Celal'ın buyruğunu yerine getiripdirler. Hudaý Taala mübarek celese İbrahim Halilullah'ın nur bereket fayızlarından üstümüze yağdırsın. Amin. İsmail Zebihullah canın nur bereket fayızlarından üstümüze yağdırsın. Amin. Allah'dan dileyes dostlarının hürmetine ahir zamanın içine ak yürek bilen ozul hemmemiz oğlun kak bilyen kıssamız onu da Kur'an'ın manasyny eşitersip taştan yakinnan ýygna edipsiňiz. Hudaý Taala kıyamatta mehabbet bilen İbrahim Halilullah ve İsmail can bilen salamlaşmak hemmemize nasip etsin.